Salam ildeşler. Biziň Türkmenistanyň içinde hakykatdanam hiç kime hak ýok ýerde. Ne çaga, ne çaganyň ene-atasyna hiç kime hak ýok. Şu hak ýoklugy üçinem bizä güna galdyk. Bizlerem oňaýam biziň özümiz sebäp. Biz ene-atalar ses çykarmadyk, biz günäkär. 60 prosent ýurt daşyna çykdy göz öňüňize getiriň. Dogrulary aýdyp başladyk, näme etdiler, bahana etdiler, ýoly ýapdylar, başda üç ýyl boldy. Daže internetem düzük işleýän ýok. Garaz, bu ýerde men näme diýjek bolýan, biziň Türkmenistan içinde katastrofa, globalnyý ullakan problema, ony özümiz çözmesek başga hiç kimler çözmez, adamlar oňa hiç haýsy düşünip bilen ýok, düşündirjek bolsaňam ters düşünediler. Ine meselem men özümden alaýynda. Ine meniň, men bäriye çykdym, meniň başyma nämeler gelmedi, dogrymy? Düýn çagalar bilen gepleşibilem ýok. Çagalar bilenem gepleşibilem ýok, düýnem, on neçe günden bäri. Soň düýn diýenim zwono etdi çagam, şo hasta çagam, gözüňize getiriň beter bolup bolnisada nämä düşen, reanimasiýa düşen. Indi serediň bärde. Men näme diýjekde bärde. Uje adam Hemme zady göterip göterip käwagty ýadaýaň, omzuňdan hemme zady düşüresiň gelýär, amma bolan ýok. Elimden hiç zat gelen ýok, meniň ýolumy ýapyk goýdular. Hemmämiziňde ýolumyzy ýapyk goýdular. Tamam ýany ýoly açdyk dep oo sensasiýa etdiler. Buşluk da buşluk. Nähili ýol açyldy ýa? Ýol ýapyk-a. Ýol açyk bolsa wiza çykardy. Bir ýylyň içinde iki gezek konstitusiýany bozdy, kanuny bozdy, iki gezek bolar-bolmaz konstitusiýa çykardy, bir kanun çykardy-da diýeli. Birinjisi näme diýdi, ýurt daşyndaky türkmenler 24-nji ýyla çenli pasportyny uzatmaly konsulyň üsti bilen, tamammy? Uzatdy. Nähili uzatdy? Peçat goldy, kol koýdy. Başga zat eden ýok. Eliňe täze pasport beren ýok. Ikinji, ikinjisi hem Bir iki aý geçensoň näme diýdi? Näme diýdi? Türkmenistan wiza bilen gidip girip çykyş etmeli diýdi. Ýurt daşyna gitse wiza bilen gitmeli. Ýagny Türkiýä geljek bolsaň ýurt wiza bilen gelmeli. E bu bular bular uje bular hasta adamlar. Biz interneti ýapyp goýdular. Meniň çagam ýoğun bakyma girdi, bolnisa giren güni wapşe gepleşip bolmady çagam bilen. Normalny günem wapşe gepleşip bolmady. Men uje näme hakda pikir etjegimem bilem ýok, näme diýjegimem bilem ýok. Uje elim aýagym sandyrap başlady. Uje kellem gutardy. Men şu wiza hakda gürrüň etdim. Wiza eger bolar tek bolsa men getireýin şöyle hatda bu 15 gün şöyle ala geleýin şuradaki doktorlara görkezeýin diýdim. Bu wiza şamýan bu wizasam bara görüm görüm Türkmenistan içinden wiza almagam problema ondan soraýan mundan soraýan hiç kim belli gep aýdan ýok diňe pul pul rişaýt hemme zadyň puluň bolsa sen wiza alasa puluň bolmasa wiza alyp bilmeýsä man muny göz ýetirdim almak kyn wizaýam Aýtdylar, talyplar üçin wiza, gezmek üçin wiza, soňam kesel bolsa wiza alyp bolady diýip. Ýok, alyp bolady o dilde. Amma onuň içine girseň, seni on gezek bir ýere gatnadadylar. O atasyny görüne eltip sprawka soramydylar, başga hemme sprawkany sorydylar. Bagyşlaňda, uje men geplemäge gep tapam ýok bular adamlara. Bu hökümede, bu adamlara gep tapyp bilem ýok. Şunça zat aýdylyp, şunça zat düşündirilip aýdylan soňam adamlar ýenem ters aýagy bilen ters bolup ýöreseler, min ýaşasy bar. Amma ortada meniňki ýaly mendenem min sany näçe sany aýallar, eneler, çagalar da prosta Azap görüp ýörýän. Bizlere urşam gerek däl. U Ukrainanyň urşundanam beter uruş bolup oturan bizlerde adamlaryň habary ýok. Her kimiň öýünde her kimiň özünde derdi ýetik ine meniň derdime garaň meniň çagam meni göresi geldi. U başga zat ýok örde onuň nemesi liçeniýasy men onuň liçeniýasy. Meniň ýolumy ýapyp goýdy. Muňa näme diýmeli. Meniň elime düşse şolar bara çeýnäp çeýnäp bir çeýnäp çeýnäp hakymy almasam ar ýagny ýüregim uspokoýtsa etmedi потому что prosto tak o 21-nji asyrda ýolumyzy ýapyp prosto tak bizleri na svoýu udowolstwo bizleri şunday azap berip oturan. Şonuň üçin men olar bar elime eger öňüme çyksyn ýalakasy bolsun ketde gepem min toba. Kimi bolsun-da, şo hakda bir zat diýse, men şony bagryndan tutup çeýnärin, bara içindäki ýüregini çykaryp eline beremen. Do takoý stepeni meni getirdiler, nerwuma. Men uje nime diýjegimi, näme diýjegimi bilemok. Bagyşlaň, emosiýa boldy. Amma şu zatlary aýtmasam men bolan ýok. Men uje elimden hiç zat gelen ýok. Ýolum ýapyk duran. Bolmasa häzir bilet aldy çaga geljek şöyle dört sagata çaga geledi şöyle. Başga dokument hemme zat taýar mende. Doganym elinde opukun edip aldy ony dawno uje iki ýyl boldy. Doganym lýuboý ýere çykybiledi meň şu çagam bilen. Amma döwlet näm şetdi ýolumy ýapdy. Bulary öldürseňem az ýaksaňam az prosta çeýnäp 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 ýakmaly bularyň hemmesini. Bu bizeň Türkmenistanyň içindeki oturan hökümet diýen adamlaryň ady, olar hökümet däl. Olaryň hemmesem tutuş şu jide mejlisinden başlap şu pol ýuwdusy ýuwusyna çenli hemmesi şolaryň haram haramlar haram hemmesi haram bolsun zykgym bolsun biziň bar oturan pullarymyz Türkmenistana bar oturan ine meniňki ýaly eneler meniňki ýaly aýal ýagşy gelinler kyzlar bärde işleýär hemmesi meniňki ýaly dertde hemmesi meniňki ýaly dert çekýär amma aýdyp bilen ýok şu derdini men ýöne şurda şu derdimi aýtjak bütün dünýä eşitsin meniň derdimi meniň çagam iki ýyldan bäri hasta hastalygyň derdinden ah çekip ýatan onuň hastalygynyň derdiniň Ne ol derdi, men onuň derdi, ene gerek oňa, başga hiç kim. Men çagamy tört ýyl boldy görem ýok, hasta bolana iki ýyl boldy. Bu näme diýmek? Meniň çagamy bärige getirmek şunday problema boldumy? Näçenji asyrda ýaşaýas biz? Siz nirä garaýaňyz, hökümet diýen adamlar? Siz adam däl, siz hemmeňiz iki aýakly şeýtan siz. Siz bara Allahyň öňünde bu dünýede bolmasaňyzam ü dünýede çatyr çatyr jogap berersiňiz. Düşündiňizmi? Men size ýene bir gezek ýüzlenýän. Siz ýoly normalny açyň. Meniňki ýaly eneleriň, meniňki ýaly çagalaryň, çagamy ýaly çagalaryň öňüne böwet bolmaň. Olara bu kadar zulum görkezmäň. Siziň hakyňyz ýok bize böyle zulum görkezmege. Siz bu haky Haky edýän bolsaňyz bu hakyňam hakkyny jogap bermeli bolarsyňyz bizeriň öňümizde. Biz ony size jogap berdireris. Şeýle jogap berdireris, men muny etdirerinem edermisem. Inşallah men däl meniňki ýaly müňlerçe eneler bar meniň arkamda şolar eder. Meniň çagam şindi aňyrda dert çekip oturan wagtynda, men onuň ýanynda durubilmesem, men onuň elinden tutubilmesem, men oňa janym oglum diýip aýdybilmesem, bagryma basyp bilmesem, men nähili ene men? Nähili men olar bu enelere ýüzlenýän däl-de men. Siziň şunça doganyňyz öldi, çagaňyz öldi, ýoldaşyňyz öldi, eneňiz, ataňyz, ýakynlaryňyz ölüp gitdi. Türkiýede öldi, Türkmenistanda öldi. Siz nädip bu dertleri çydap Omzuňyzda göterip bilemsizler. Men bärde göterip bilem ýok. Içimde saklap bilem ýok. Omzumda götermege gaty agyr gelip oturan. Men şuny içimden aýtmasam, meniň özümem bärde kesel bolup ölüp gitmeli bolarman. Şonuň üçinem men bärde hemme enelere ýüzlenýän, gelinlere ýüzlenýän, adamlara, türkmenlere ýüzlenýän. Etmäň beýle, sessiz oturmaň. Çykaryň sesiňizi. Biziň ýolumyzy açan ýok bular ýolumyzy açdy ine men size žiwoý žiwoý subutnama men çagamy çykaryp bilem ýok. Asma keseli çykarmak aňsat dälmiş. Onuň üçinem pul gerek düşünýäňizmi ikili geplep duran olar. Şu ikili geplenden biliber türkmeniň arty ortada puluň barlygyny 2000 3000 dollaryň bolsa sen çagaňy çykarýaň bolmasa çykar bolanok. Gör oturtman, eşit oturtman, size subutnama gerek, subutnama biz, ine men, meniňki ýaly näçe sany bar, öz kulagyňyz bilen eşidip oturpsyz, öz, öz gözüňiz bilen görüp oturpsyz. Näme beýle adamlara beýle azap berýäňiz, näme üçin beýle zulum berýäňiz? Siz kimsiňiz? Kim size? Sizem biziňki ýaly adam. Düşünýäňizmi? Siz ýoly normalny açyň, tamammy, ýoly normalny açyň, beýle adamlaryň ganyny gyzdyrmaň. Eger Bu kadar böyle giçek bolsaňyz siz wara siz bu dünýede nähili ýaşajagyňyzy Allah biler. Meniňki ýaly eneleri ýakanyňyz üçin, meniňki ýaly gelinleri ýakanyňyz üçin, meniňki ýaly çagalary atasyz goýanyňyz üçin, ýetim goýanyňyz üçin siz hemmeňiz jogap berersiňiz. Jogap berdirersem berdirerinem. Meniň öňümden ýene bir gezek aýdan öňümden biri şon ýaly ýalkaly çyksa-da çeýnerin hemmesini.